Yalvarma bana, barman yanına. Ağlama bana, kıynanma sana. Ne yüzüne döndün beyle izine. Ya faylan yedin, garip düştün mü? Yalvarma bana, barman yanına. Ağlama bana, kıynanma sana. Ne yüzüne döndün beyle izine. Ya faylan yedin, garip düştün mü? Men söýgülim bar, eliz men söýýär. Ýöne nämedir bir zatlar ony menden uzaklaşdyrýar. Şol maňa el belesin beren bolan diýsem men pikirlendirýär. Belki men oňa razylygymy beräýse, ýalňyşyma bolgan diýen. Ol bay, görmegi, belki ol men bagtlydyr. Gel doğrusu, men ona can edeyin. Yoksa da meni diyde näme diýmeli? Gel men onu çağırayna şey diýip aýdaýyn. Bir näçe çağır? Men şu kızım. Sana diýär. Anladym ya. Men şuna ağlaya. Meni bağışla. İkimizin sevgimize en ama Tanrı